Salam gitaristler, gowmy adaylaňyz oturýarsyň sagaman. Anha bugünüm nesip edenden kän garaşlaryň güne ýetdik. Ýagny gitaristler gepleşigimiziň ikinji sany ýörüýte siziň üçin. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşiginiň 2021-nji ýylynyň ýeňjisi, Şah Serpaýynyň eýesi Alym Taýyrow. Alym, seni gitaristler gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun Eldar ağa. Näçe gowmy adaylaň? İşler güçler, sunugat, aýdymsaz, toýlar ýetişýärmi? Yoş. Tüwelime görýäs aýdymdan ol höwes bilen diýinjalyp lezzet alyp dinleýäs. Owazyň mundan beýlägen belenti ýanglasyn inşallah. Hawa gepleşikde de seni diýsen kän soranlar boldy. Alym çagyryň okmay, alym ýakynan tanallyp. Şoň üçin tomaşaçylaryň, dinleýijileriň hawa iň bir kän berýän soraglaryndan başlaýas. O da seni has ýakynan tanamak. Gysgaça özüň bilen tanıştyr geçäýär. Men Lewap welaýatynyň Saýda trawyna doglan. 1999-njy ýyl özüm. Tüwelime. Alymja näildiň? O da saýatly, menem aslym saýatly bilenler bilýändir, bilmediklerim şu wagt eşdýändir. Hawa bal saýadymyzyň nesip bolsa gelecekki saýrak bilbilleri. Diýmek, saýatdy 99-njy ýylda doguldyň. Indi iň esas soraglar gitara elinde saz gurulny görýäs, özüň çalýan, özüň aýdym ýerine ýetirýän. Näçe ýaşyňda gitara saz gurulny höwes başlady, näile başladyň, gysgaça şu zatlar barady. Şu Eldar ağa, men kiçikämem şu orta mektepde de çäre zatlarda aýdym, o wagt ýöne gitara zat çalyp bilemokdym. İlk aýdym aýdyp başladyň, soň gitara. Aýdym, onsoň 10-njy synpga enem bir gitara alyp berdi bana. Tüwelime. Şol höwesiň bardygyny görüp gitara alyp berdi. 10-njy synpda. 10-njy synpga. Diýmek, uje ulurak bolýanda. Ana şondan soň gitarany çalyp Halipa Perwan Halmuradowyň kän aýdymlaryny öwrenip üstüne işläp kän da öwrendim şeýdi we şu üstünliklere ýetdim de. Umuman ilk bilen ejem gitara sowgat etdi. Edil şu wagtky duýgy şu wagt ýadyňdamy? Ýadyň çykmajak duýgudur. İlkinji gitarany alşyň, sowgat ýelşi. Näl diýilýär? Bir kanat çykan ýa bolýar da. Begen garada duýun ýaşamasaň düşündirip bolmaý. Gaty dogry. Aýny arzu edip ýören zatyny duýdansyz sowgat almak diýseň üýtgeşik duýguda. Ondan soň gitarany Halipa Perwan Halmuradowyň aýdymlaryny dinläp, şondan özüň öwrendiňmi ýa gatnadyňmy bir ýeri kursa ýene? Şondan öz ýanymyzda çalýan olanlar bar gitarany. Şondan başda biraz öwrendim, onuň izyny şol Perwan Halmuradowyň, Halipa Perwan Halmuradowyň kän videolaryny, aýdymlaryny dinläp, görüp şolardan öwrendim. Düşündüm. Garaz sende näme barda? Men görýän, sen häzir umuman akorda görä seredip çalanokda bir aýdym eşitjäň-de özüň akordlarynyň ýygyderligini tap çalýan. Diýmek, gulak bar, suluk diýilýär-de. Şo zat köp adamda ýok, gynasakda. Ýani şo bolmasa saz gurul çalmak, aýdym aýtmak biraz kynrakmy diýän mene. Şo da uje saňa bir nemede plussa bilýän gowluk. Isleýän aýdymyny dinläp, eşitip, özüňçe çalyp aýdyp bilmek. Onda gepleşigimiziň şu taýsynda sözümüz boş galmady ýaly. Öz ýüreginden edil şu wagt joşup çykýan aýdymdan birini gysgaça jan sesde hiňlenip berseň. Ýara, bizim olu höwes bilen dinlesek. Şeýlemi? Süýerdim görküm lele, çınardy başın. Çillat gülüm lele, karaca başın. 20 yaşta buldum yar gülüm
yaş dökme gözümde. Tüveleme gaty gowy, Allajan owadyň mundan beýlägen belent ýanglansyn, tüýs diýil ýani men pikirimçe gitarada şular ýaly bir haýaljakdan arpejly aýdymlar mene diňlemäni gowy ýani her kim her hili. Senem şeýle aslında rikam gaýyn aýdymlary has gowy ýani. Inni soraglar bilen dowam edýäs. Inniki soragymyz bilşime ýaly hal bellek geçdi. Sen 2021-nji ýylyň Ýanglan Diýarym telewäsleşiginiň ýeňijisi, dogry dämi? Inni şo arada bize gysgaça gurrun berseň, näýili gatnaşdyň, näýili taýýarlyklar geçdi, garaz ýeňiji diýip adyň tutulanda näýili doýgular başyňdan geçdi, şo zatlar barda gysgaça. Men şu har urlukda kan şu Ýanglan Diýarym telewäsleşigine gatnaşýanlar görýärdim da. Onuň şol ýerde bir höwes berip, gatnaşmak isläp, har urlukdan soň etrafymyzda medeniýet öýünde çeper höwesçiň bolup işläp berken, maňa da teklip etdiler Ýanglan Diýaryma gatnaşmagy. Düşündüm. Ondan soň 2020 aslında men 2020-nji ýylda gatnaşdym. Ha şeýlemi? 2020-nji ýylda gatnaşdym. 2020-nji ýylda ýeňiji bolmak nesip etmedi we şol men gatnaşmagym bir näl diýilýär. Uly motivasiýa bolmagy şol. Özümde has köp işlemeligimi, özümde has köp tejribe toplamalygymy şo 2020-nji ýylda has hem öwrendim-de. Şo taýda halypalaryň beren maslahatlaryny diňläp, özümde işläp, garaz ýene şu taýda näme ýüze çykýa, bir sapar gatnaşdym, bolmady diýip ruhdan düşüp goýup bolsun etmellerle. Ahlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýilýär. Gaty dogry. Özümde işläp ýene synan çykyp görbermeli, görüşüňiz ýaly. Halam. Şeýdem 2021-nji ýylda şo ýyllaryň biri boldy. Ýeňiji boldum. Şa serpaýyna munasip boldum. Tüveleme. Gutlaýas Allajan. Şolar ýaly ýeňişleriň, şa serpaýlarynyň dowamy kän bolsun inşallah. Sonu täliminde de has beýik belent orunlara ýetmeň tüýsürekden mene arzu edýän. Onu Ýanglan Diýarymdan gep çykdy şu taýda sözümüz boş galmasyn. Ýöne Ýanglan Diýarym telewäsleşigine gatnaşýanlar hukmany ýagdaýda bizim milli türkmen halk aýdymlarymyzy ýerine ýetirip bilýärmi diýen dogry dämi? Şoň üçin şu taýda gysgaça bir gowy berýän bir halk aýdymlarynyň birini hiňlenip berseň, ören zat bolardy. Başlygyna bir aňardymyzdan. Ay hiri adam olu bu dünya insan at bilen avrayor anan yaşadır ay kulatinin sayesinde bulunan bir güt gencesinde kalan yaşadır ay mantımını diyeselim davaşmaz ay mantımını diyeselim davaşmaz namardadım yollaşına karışmaz gele karışmaz ay sana yerine gülmek yanaşmaz Vaktuyum elifinde gülen yaşadır Gel gele yaşadır O gel yaşadır Ha gel gel yaşadır
Göreme gaty owy berekella. Çynym bilen aýdýan, dogry aýsam garaşam okdum. Indi garaşam okdum diýende aýdyp bilmez diýen düşünjäm ýok. Ýöne meniň gabat gelmedimmi, näme sen halkaýdym aýdanyňa? Men köpräk estrad aýdymlary, söýüp aýdymlar köpräk ýerine. Türk aýdymlary. Daşary ýurt diline de aýdymlar ýerine ýetirýär. Azerbaýjan aýdymlary. Düşündüm ýöne Köpräk. mene maslahatym halk aýdymdan has köpräk öwrenip dowam etsen gowy bolarym kadýan. Sesiňe gowy gelýär bir hili ýokary tonly sesiň bar da. Şoň üçin mene haladym, siz näme diýäňiz? Alym taýyryp halk aýdym aýtsa gowy gelýär ýa gelýänokmy? Dogry dämi? Siziň pikiriňiz de malaly. Inniki temamyz ýene gitara barada, gitaristler barada. Görüşmüň ýaly gitara okudy. Bir näçe ýaňy başlan ýaşlar bar, kiçik ýaşda, uly ýaşda. Gara gitara höwesli adamlar kän, gitara saz gurulun çalasy gelýänler kän. Menen başardygymdan ýetişdigimden bir zatlar düşündirip goýýan ýene diýen sag jogul. Inni seniň maslahatyň näme täze başlaýanlara? Mysal üçin sen esasan Pelwan Halmurazow dinläp özüm öwrendim, özümçe diýdim köpsini, dogry dämi? Ýaňy başlaýanlara, inni başlajaklara näme maslahat berýär? Şu gitara diýilse Pelwan Halmurazow gözüňe gelýär, Pelwan Halmurazow diýilse de gitara gözüňe gelýär da. Nawa. Şu bizde şeýle. Men pikirim şu Pelwan Halmurazowyň aýdymlaryndan bir başlansa gowy boljak diýenler. Sebebi Pelwan Halmurazowyň, Pelwan Halipaň kän bir gatken aýdymlar bar. Özüň gitarada aýdan döredin aýdymlar gatken. Köň albomlary arhivden. Şeýdip ýoşukdan bir başlap gitsen gowy derejede barmaga kömek edýär, ýardam berýär da. Dogry. Ýene esasy senden eşdesim gelýän hatda mysal üçin gitarany ilki satyn aldың, bilýän oglanlardan onu soraşdyrdyň, dogry dämi? Ýöne göni 10 ýylyň içinde ýa 1 aýyň içinde göni isleýän aýdymyň çalyp aýdar ýaly derejäge geldiňmi? Şolary aňsatmy diýjek bolan? Ýaň doglan çagaýarlar, başda öwrenýän ýaň doglan çagaýarlar. Ýoşukdan diline düşünýän, onu eliň öwrenýär, barmaklaryň, anyň kakawlaryň, ondan şeýdip ýoş-ýoş ýaltanman izgiderli öwrenip berýän, ondan özüň awtomat eliň öz öwrenýär. Öz öwrenýär diýär. Aýny köp esasat ýaltanmazlyk şol bir özünde işlemek. Esasat şol elbetde gitarada mysal üçin näliýsem elleriň barmaklar eline getmelär şoňa. Onam edil bir günde ýa-da bir aýda bolanokda käbirleri bir kitapak mysal üçin gelýärler-de ondan soň kynrak men çalyp bilmejek ýaly diýen düşünje bolýar-da köp adam. Esas özüň onam siz seretmän çalýan zat aýyndy bizem ilki başda şeýdip gözläp çalynýar-da her kimde şolar ýaly her kim alyp göni çalyp başlanokda. Şoň üçin eşitçiňiz ýaly alymga maýdyşaly arman, argynsyz, ýerinsiz zähmet çekmeli. Özüňde işlemeli. Köpräk bir aýda ýa-da 10 günde ýa 2 aýda boljak zatda. Bizem ýa näçe ýyl bäri çalýanym bolsak, entägem bilmeýän zatymyz. Gatkenmi ýani garaz saz guruluň soňuna çykan adam entäge ýokmy diýip pikir edýär. Şu zähmet islew üstünlüğün açardır diýär. Gaty dogry. Owadan sözlerim bir ýerlerde nä tap öwrenip goýýan keneti bilen. Zähmet islew üstünlüğün açary. Şo sözlerden özüňçe many çykaryp şolar saňa motivasiýa berýär şo sözler, dogry dämi? Gaty dogry. Gara sorawlar, ýeneler gysgaça şular ýaly biz görleşip oturup bermeli 1 sagat, 2 sagat. Şoň üçin gepleşiň wagtynam kän uzatman, gysgaça gepleşigimiziň soňuny gara jemleýiji aýdym hökmünde men öz gowy görýän aýdymlarymdan birini haýyş etjek. Başlanam. Olaydym senden öňem dinledim bir sapar. Ýöne şu dinlänim bäri bir hili agzyma ýapyşdymy, näme şo bir hili gowaýdy. Özüň bilmän durkan şu gaýtalanyp durýar, şolar ýaly. Gowaýdy. O da Halypa Türkmenistanyň atgazanan artisti,
Gözel öwez baňaýdym. Bildiň gerek goni. Şolaydymy? Hem men üçin hem gitara okuwynyň agzalary üçin, hem gitara söýjüleri üçin, aýdymsa söýjüleri üçin dollugyna ýerine ýetirip bersen, şonuň bilenem gepleşigi tamamlasak diýen. Näme görýän? Ýöräň başladyk. Anam. Bilmen kimdi yazıp barın, inni mana süýendime. Bussalarda koyup yarım, inni mana süýendime. Bilmen kimdi yazıp barın, inni mana süýendime. Bussalarda koyup yarım, inni mana süýendime. Menin nezik duygular masalamda talam, Appaliminni yine ağladı elim. Bilýärmin göresin gelip küýsesem neler. Söýgüýüm meniň gursagymda sır bolup kalar. Yollarımda kalıp gözüm, kalbim bolly üzüm. Hani mana berin sözüm, inni mana süýendime. Yollarımda kalıp gözüm, kalbim bolly üzüm. Hani mana berin sözüm, inni mana süýendime. Aylan ýylan kucağına kalsam da men ýalňyz. İlkinji sevgim yürekde koydu öçmejip biz. Sevgimize şaýat bolan şolaltyn biz. Söýgüýüm meniň gursagymda sır bolup kalar. Meniň näzik duygular masalamda talam, Appalim elinni yine ağladı elem. Bilýärmin göresin gelip küýsesem neler. Söýgüýüm meniň gursagymda sır bolup kalar. Tööleme gatyp alymjan, alajan yene de bir näçe saparam diýen owazyň mundan beýlek belent ýanglasyn. Şulaydy muňy aýratyn gowy görýän. Bir hili şulaydym. Sen sesiňe de has gowy oturýar. Dogry dämi? Tomoşaçylar. Men näçe ýyl pikir edýän. Sizem öz pikiriňizi ýokman, ýagdaýda belläk geçersiňiz. Onu umuman gysgaça aýdamyzda gepleşigimiz, soraglarymyz gysgaça şulardan ibaret. Alim Taýyrowa gitaristler gepleşigimizde, gitara studiýamyzda gelen üçin köp sag bolsun aýdýas, hormat suýlak edip. Allajan mundan beýlägim sunuwa täliminde uly üstünlikler arzu edýän. Onda näme? Ýene-de nisip bolsa senden gowy täzeliklere garaşýas, öz diýişiň ýaly ýaltanmaly, zähmet çekmeli, isleg üstünlüğünü açardır. Zähmet isleg üstünlüğünü açar diýýärse, gepleşigimizi şunuň bilen tamamlaýas. Ähli tomoşa eden tomoşaçylarymyza köp sag bolsun aýdýas. Nisip bolsa gepleşigimiziň inlik sanlarynda görüşýänçä hoş sag bolun, saglykda görüşelim.